Türkmen Visa bank kartlarından pul nağıtlaştırılanına 3 neticesi sıyınanşıktan son kartlar petiklenip başlandı. Türkmen banklarından berilen Visa bank kartlarından daşarı yurtlarda pul nağıtlaştırmağa sıyınanşayan rayatlar bir ayın dowamında değişli limit nağıtlaştırılandan son ýyly edilýän soňky 3 sıyınanşykda kartlaryň petiklenýändigini habar berýärler. Bu barada 10-njy we 11-nji mart günleri Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki çeşmelerinden maglumat gelip gowuşdy. Azatlyk 10-njy martda Türkmen banklaryndan alınan içi pullu Visa kartlaryň 5-nji martdan bäri işlemegi bet edenligi barada habar berdi. Redaksiýa kartlaryň daşary ýurtlarda işlemegi bet etmegi bilen bagly hadisanyň köpçüliklerini häsiýeti eýedigini ýa-da däldigini häzirlikçe anyklap bilmeýär. Şol güniň agşamynda Visa kartlary bilen bagly Azatlyga ikinji maglumat gelip gowuşdy. Şol bir çeşmenin tasdiklamagyna görä Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankyna Türkmen banklaryndan berilen Visa kartlaryndan bir aýyň dowamında $105-130 aralygynda belirlenen limit nağıtlaştırılandan soň edilen 3 ýynanşykdan soň kartlaryň petiklenýändigi aýdylýar. Dostum Güneş Ekonom Banka varıp anyklady. Bank işgary kartlaryň petiklenýändigini aýtdy diýip çeşmämiz bank resmiýetiniň bu ýagdaýy tasdiklandygyny habar berdi. Azatlyk radiosy değişli bankdan täze düzgün barada kommentariýa alyp bilmeýär. Gurrun döşümüz öz ýany bilen Türkmenistanyň pul nağıtlaşdyrmak üçin biri ejesine değişli beýleksi gaýyn enesine değişli içi pullu 3 Visa kartynyň 5-nji martdan bäri pul nağıtlaşdyryp bilmeýändigini, kartlarynyň ýapylanyny aýtdy. Ol özü ýaly ýene-de bir Türkmenistan aýalyň kartyň ýapylmagyndan şikaýet edýändigini ma'lum etdi. Çarşynba güni ýiberen täze maglumatyny çeşmämiz Türkiýede bilim alýan Türkmenistanly bir studentiň hem Türkmen Visa bank kartynyň ýapylanyny aýdýanlygyny habar berdi. Ýöne Azatlyk bu maglumatyň köpçüliklerini häsiýetde dünýäde däldigini häzirlikçe anyklap bilmeýär. Halkara hukuk guramalarının yıllık hasabatlarından utalşyaly Türkmenistanyň häkimetler maglumata berk gödäwçilik edýär. Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky täze düzgün barada resmi beýanat ýaýratmady. Türkmenistanda hereket edýän valyutanyň gara bazaryna dollaryň narhy onuň döwlet tarapyndan 3,5 manat möşberine kesgiýetlenen resmi narhyndan 5,5 esse gymmatdyr. Soňky 3 ýyl golay wagt bäri ýurt raýatlary Türkmenistandaky bank kartlaryndan ýerli pul birligine goýan goýumlaryny daşary ýurtlarda valyuta çalışmagy ýykdyn edýärler.